Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağza ol, bizi yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bizi ağza ol, bizi yapma. Hemejäňize salam, men Altyn. Habersız kalma gepleşigimiziň 291-nji bölümine, ýagny 2025-nji ýylyň ilkinji bölümüne Media Tama kanalyna Ak Kepderi studiýasyna hoş geldiňiz. Şeýle seresem prosmotr erwedem däl, ýöne näme üçin like basaňyz? Like basýan dostlar siziň eliňiz dert görmesin. Like basmaýanlar sizem like basyp meni gollaberin. Like mut tölegli däl. Aramyzda kanala täze gelenler bar bolsa hoş geldiňiz. Biziň kanala agza bolmany unutmaň. Ähli täzeliklerden habaryňyz bolup durur. Bolýa taktam kän gürleýän, häzir 10 nömeter kän gürledim etene aşağı. Ona näme täzeliklere başladyk. Klip täzeliklerine başlayan Söhbet Jumaýew bilen näme jaň etýän? Söhbet müştaklaryny beğenilendir. Sebebi köpden bäri täzelik ýokdy. Näme jaň etýän hiçdat bolmadyk ýaly, bolmadyk ýaly, gönlüm ölmedik ýaly. Näme jaň etýän hiçdat bolmadyk ýaly. Murat Molla, Serdar Ağaly we Espiter. Täzece klip, täze ýyly. Aslında bu klip azyjyk ýerräk ödülen bolsaňyz hasam gowalardy. Bilbil sesimiz Bilbil Öwezowa hindi stiline täzece klip ödürledi. Yaralama yar. Yaralama yar, özüňi kıynama yar. Söýmeni, söýülmeni, gitte uğruna gel yar. Yaralama yar, özüňi kıynama yar. Söýmeni, söýülmeni. Eldar Ahmedov täze klip ödürledi. Ay şöhresi. Aslında bu klibi ýerräk düşürüp durýan ýöne täze paýlaşdy. Yüzleri aşık lefi, kalbimın ol eyefi. Anımda elmadan, yandan yakıp el sesi. Gözlerin gözümde, yüreğimde. Şat Öwez Ara aydymyna öz seline klip ödürledi we klipde öz bolşulyja tagam bar. Ara, bu ara, hiç kim girmeden bedeni ara, ara, bu ara, hiç kim girmeden bedeni ara, bu döygü tada. Batır Muhammedow ýagny Batır Çapay täze sujetli klip ödürledi, gowusyna münasip. Men belki senin gowsyna münasip. Tekvide vardır kirzadyň ahir. Sana sevgim artık maşlyk etdimi? Pelwan Halmuradowyň dinleýijileri üçin jany sesse ýazgasy geregim aýlälem. Ailem, ailem, ayıbıdır ailem. Dolanırmın ömrüm, bana yine ailem. Ailem. Oğul Wewerýem we Gunça Çalaýewa türkmenimiň ýigitleri. Eldar Ahmedowdan ýene bir täze klip Guwanç Hojaguliýew bilen Düşdüm dillere. Bu klipde qiz kamera gaty ütgeşikler etýäm ýa baňa şeýlemki. Sensizlikde bugün düştüm dillere. Aýdaýyn derdim inni günlere. Koýdyň meni ýarym agyr dertlere. Inni sensiz anan menne söýgü. Farhat Öreýew täze ýyla özbekçe Papuri hödürledi. Kızıl alma düşkän eken, bizni boşqa şunday savdo düşkän eken, bana çok da kızıl alma düşkän eken. Size ýene bir Papuri türkmen aydymlaryna Ural Yusupowdan. Aynagy da aynagy, täksibim aynagy, täksibim aynagy, intizar
täzeliklerinde Döwlet Nepesow'dan bir näçe täzelik bar. Ayzadamy, Gülzady. Aydada sınarı, uylada minara, koydum meni azara, ay nur ya gullara, eneşmi aylele, sıraymy ha gulale, koydum meni hayran. Yeni bir täzelik Halipa Akmuhammed Saparow'dan konsert klip. Belki güne özünden. Yeni bir konsert klip Güläle Gulmuradowadan Maşgalan. Köpden bäri Parahat Amandurdiýewden täzelik ýok diýädim we inede täzelik jany sesi käbem galyny. Aşra ýalňyşmasam şaýdym Ataway Halipamyň aýdymy gaden. Sivemi dedim onu taşladı, ağlama caninin käbem galyny. Dostlar, YouTube boyunca geçen yılın iň betlerini görensiňiz. Menem agzap geçeyin. Iň bet rapçi däli däde saýlandy. Jemi 5500 adam ses berip 48% dälini saýlady. Menem öz pikirimi goşsam, däli däde şül atykän täzelik ödürledi we biri-birinden bet. Iň bet olan aýdymçy kim diýseň, jemi 6000-den köp adam ses berip we şoň 50% söhbetçi maýfy saýlapdyr. Söhbet berekella media tamaşçylaryndan bäri birinji ýeri hiç kime beren ok we söhbetiň fanatlaryna berekella gaty aktiv atnaşýarlar. Inni Elias denen aýdymçylarymyzda jemi 7000-e ýakyn adam ses berip 56% bilen jahan marşy ýeňiji boldy. Jahan berekella bir ýylla mediany düýbünden çaýkadyň. Saňa mundan beýläm diňe üstünlikler arzu etýäris. Men Gogo 2024-nji ýylaky soru kim ilkinji bolup bildi we 2025-däki ilkinji soruň näme seni dinleýäs. Mediatymy hemmäňizi hoş gördük. Hemmäňiziň täze ýyllaryňyz düşümli bolsun. Geçen tapar berilen soragyň jogabyny Akmurat diýen agzamyz ilkinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başardy. Akmurat bayram üçin men bilen Instagramda habarlaşyp bilersiň. Inni dostlar, ýene-de täze sorak, hemişeki ýaly şu taýda bir kartinka goýjak. Şo kartinkada sorak welesiniň ýerine näçe bolmaly? Kim şu soragyň jogabyny birinji bolup kommentariýada dogry jogap ýazma başarsa, hemişeki ýaly men adymdan 100 manat. Ona näme hemmäňize üstünlük. MPO şarjyna geçmäkek dostlar bir topar täze gepleşikler we türkmen kinolar çykanlar görjek diýseňiz YouTube'da badyr. Dostlar, MPO şarjyny iň bet duet artistler diýsemem ýalňyşmaýan. Sebäbi Azat Dönmez bilen Espeter bilelikde gaty köp hitler bar. Ýene täzelik hiç kim bilmedi. Bu aýdymam siziň pikiriňizçe hit bolarmy? Birden gelirsin deyip hiç kapıları yapmadım. Hiç yerdenim seni tapmadım. Yaşadım gelmen başladı. Yönesen hatta yatlamalı beni zordan sakladı. Gecelerine sessiz ağladım. Hiç kim bilmedi. Yine bir täze aýdym ýazberdi Mahmudowdan Her kim däl. Olmaňa her kim del, her kim del, her kim del, her kim del. Aýratyn hemmeden. Inni her kim del, her kim del, her kim del, her kim del. Bagly şoňa bu YouTube täzeliklerine gelenmede Çerjovski YouTube'da ilkinci travel videosunu hödürledi. Ama geldik. Hava şunda bir ısık. Prosto her yarım saattan banyaya girip yunup çıkmasan şiplik yapışasan karoçı. Porsan da gapın kıskası dostlar. Indi YouTube için birinci videom bolan son bara içimde такой до того степени волнения бар dostlar. Отвечаю, min gezek niyeštedendirin. Lotkay min kek mikrofonu yakın dip fikir ettim ben akassa yakmapman. Ayşe'ne göre içi bunun 2000 metr. Ben bunun içine 2000 metr girsem ben yetkiyi de ben kaydı son beni görmüşler. Nimeye gerek? Gerekmiş uzat bizlere.
Inni gelýäs iň gowşagajygymyza sebäbi bu aýdymlar bizde nostalgiýa duýgusyny döretge Hacı Ýazmamedov feat Ferhat Ataýew Jady gözi. Kaygı çekmedin kim bu sevdin doştu yarına var mı kabrın tapırsın sen cadıvını meni baysalar seyna görseler kıyınlar işinin sayna dizeler taparım hem cadıvını kaygı çekmedin kim bu sevdin doştu yarına var mı kabrın tapırsın sen cadıvını. Dostlar, yeni örkönler ýatlaly aman DJ hoş gal. Sen ağlama ağlama, bağrını dağlama, her damca göz yaşında uluqa sevgi var. Edyen fikirlerim, dine sen hattaca, sevdin unutulduk, men gözlerim sana da. Hoşça sevgi, hoşça duygu, ağlama sen, yatlama beni. Hoşça sevgi, hoşça duygu, ağlama sen, yatlama beni. Inni Elias tesirleri okumaly şagajymyzda ilkinji tesir ýazyp bayrak gadyran dostumuz Aýmurat Hudaýberdiýew. Meňçe tama iň gowy gepleşik diňeje öňe biz hemişe diňeje sizilen altyn özüňe gowja sere Türkiýe saňaraşa diýdi bir o magyrtmada. Bize Instagramdan soňadyňyz üçin ýazyp bilersiňiz. Tesiriňiz üçin hem köp minnetdar. Nesip bolsa ýakyn günlerde barmakçylar. Indiki tesirimiz Kerim Recep däl üçin gelenler bärdemi? Şu bölümde däl üçin gelenler gatykan ötdendiňe senden. Indiki tesirimiz Qarrawi. Eýranyň türkmen sahrasyndan salamlar türkmen media. Bizden hem size media tomatoplarymyz adyndan ulluqa salam. Ýene bir tesirimiz Meredov. Altyn owadan jybypsyň menem sizi täze ýylyňyz bilen gutlaýan. Men bir zat bilesim elýär, her bölüm bir eşikge ýan. Sponsorum bam ýa özüň kim bar diýe. Sponsorma ýok, emmes özümki sponsor boljaklara da ýok diýmeýän. Ýene bir tesirimiz Merv Show. Salam altyncym, menem düşünmän geçdim Google soraularyny. Aýonna men ýeke dälekenime. Inni elýän soňky tesirimizi Çınar Berdiýew. Hemme janyň täze ýylyňyz gutly bolsun, rızqaly düşümli ýylyň beri bolsun. Altyn sen gepleşik alyp barýan işiňizde üstünlük meýje tamat diňe öňe. Köp sag bolun gyýlarda şunya gowy tesirler alýarmy diýseň begenýe. Siziň hem täze ýylyňyz gutly bolsun, düşümli rızqaly, köp pully ýyl bolsun. Dostlar, bu bölümde diýseň täzelik köpdi. İçinde haýsyny has halan bolsaňyz hökman tesirlerde ýazyň. Onu näme indiki bölümde görüşýänçek özüňize gowja serediň. Hoş sag bolun. Bye. Studia diploma goýman. Şeýlem. Kan seretmän şeýdi ok. Yok diye. Ses çağırdım. Aram näme käli? Aradır şu, ara. Özler gowulman üçin şeýdik goýberýär oğlanlar aşağı. Sen gowsuna münasip saatdimi? Başga diýere sözler bolmasyn. Ala. Aýran ok diýen bir sekundam. Ay. Gördün da men aşağı. Yine erken aýdym da. Yine günäň gyzaklaşyk. Günä hiç erkeklerde däl, diňe bizde. Men owadan oturma aşağı. Aýdym. Ay, jady gözlerim. Eller med aksentim eller? Bunlar menden bizar. Ana.